Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matematynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Tatarstan Respublikasyna sapary amala aşyrmak üçin maslahat köşkünden paýtagtymyzyň halkara howa milline tarap gurdy. Milli liderimizi halk matematynyň we diwanynyň jogapkär ýol başlary uratdylar. Häzirki wagtda Türkmenistan dünýä ýurtlary bilen ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýar. Ýurdumyz bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasynda da köp ýyllyk dostlukly gatnaşyklар saklanýar. Gahrman Arkadagymyzyň bir saparym iki tarapdan hyzmatdaşlygyň geljeki ösüşlerini täze tagypana açar. Gahrman Arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bu ýerde ýurdumyzyň resmi adamlary Gahrman Arkadagymda saparynyň şowru bolmagyny we geçirijek gepleşikleriň üstünlikleri beslenmegini arzu etdiler. Milli liderimiz hoşnedil sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hemmelere üstünlikleri arzu etdi. Hemde dostlukly ýurtda geçirijek halkara çärelerine gatnaşmak üçin Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherini gurdy.